Lewapda okuwçylar tölegli sahna oýunlaryna tomoşa etmäge mejbur edilýär. Goloýda türkmen telewizionyasynda Aşyr däde diýilip tanalýan siziň üçin körpeler gepleşiginiň alyp barjysy Aşyr Murat Gurbanow Lewap welaýatynyň Saýet etrawyna ýerleşýän käbir medeniýet öýlerine sahna çykyşlaryny goýdy. Onuň çykyşlaryna mektep okuwçylary töleg töläp gatnaşmagy we oňa tomoşa etmäge mejbur edildi. Bu barada Etraf Bilim Bölüminiň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Aşyr däde Lewap welaýatynyň Saýet etrawynyň Lewap Daýhan birleşigine 3 fevral ýekşenbe güni sahnada çykyş etdi. Obanyň mektep okuwçylary medeniýet öýünde geçirilen bu çykyşlara her adam başyna 5 manat töläp gatnaşmaga mejbur edildi diýip pensiýa çykan Lewaply muallim Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatyna görä Etraf Bilim Bölümi müdürligi mektep muallimlerinden we olaryň okuwçylaryndan agdalýan medeniýet çykyşlaryna gatnaşmagy telefon arkaly dilden talap etdiler. Beýleki tarapdan sahna oýunlaryna mejburi tomoşaçy bolan käbir mektep okuwçylarynyň ene atalary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda mejburi tomoşa bilen bagly öz şikayetleriniň bardygyny aýdýarlar. Mektebe gatnaýan 4 çağam var. Olaryň her haýsysyna 5 manat töläp Aşyr dädäniň çykyşyna gatnaşdyrsam 20 manat bolýar. Bu az pul däl diýip Lewaply bir ene Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýleki bir yerli ýaşaýjy çağalaryny obanyň medeniýet ojagynda geçirilen çykyşa uğradanlygyny, ýöne çağalaryň aradan heniz 15-20 minut geçmänkä çykyşdan gaçyp ýygyna dolananyny gurrun berýär. Näme boldy, näme üçin ýer geldiňiz diýip çağalardan sorasam, olar sahna oýunlarynyň içgysynç bolanyny aýtdylar diýip yerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berýär. Çykyşdan lezzet almaga mejbur edilen muallimlaryň käbileri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda wäşleriň sahnada esasan gadymy şorta sözleri ulanmak arkaly tomoşaçylary güldürmäge tynanşanlygyny, ýöne ýaş çağalar üçin munyň täsirsiz bolanyny aýdýar. Sowet döwründe mektepleri medeniýet işgärleri sahna goýmak üçin gelende muallimler we okuwçylar 2-3 gün öňünden sabyrsyzlyk bilen garaşardy. Indi bu zatlaryň gyzygy gaçdy diýip pensiýa çykan muallim könäni atlaýar. Olaryň çykyşlary içgysynç bolan soň çağalar sahna oýunlary entek ýarym bolmanka gaçyp öýe gelýärler diýip yerli ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda efire berilýän siziň üçin körpeler atly gepleşigiň alyp barjysy Aşyr Murat Gurbanow 1999-njy ýylda Türkmenistanyň atgydynan artisti, 2008-nji ýylda Türkmenistanyň halk artisti diýilen atlary berildi. Ol döwletiň himayatyna taýýarlanýan kinofilmlerde we beýleki sahna oýunlaryna baş rollarda çykyş edýär. Türkmeniň häzirki zaman medeniýet ulgamyny öwrenýän synçylar döwlet telewizionyasynda efire berilýän siziň üçin körpeler gepleşigine çağalara syýasaty mahabatlandyrýan goşgularyň aýtdyrylmagyny tanqid edýärler.